Gepleyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizde başlaýarys. Siriýanyň goşuny Demirgazyk Homs welaýatynda köpden bäri planlaşdyrylan hüjüme başlady. Siriýanyň goşunynyň gozgalaňçylaryň elindäki şäherlere garşy batyşyna Orsiýetiň söwüş uçurlarynyň hem gatnaşýanlygy habar berilýär. Siriýadaky soňky ýagdaýlar barada habarçymyz Araz Perwişiň berjek maglumatlaryny dinläli. Siriýanyň goşuny Demirgazyk Homs welaýatyna odalan planlaşdyrylan hüjüme geçdi. Habar berilişine göre Siriya goşunynyň gozgalaňçylaryň kontrolündeäki Homs şäheriniň Demirgazygynda ýerleşýän şäherlere gönüktirilen hüjümine Orsiýetiň söwüş uçurlarynda gatnaşýar. Siriýanyň adam hukuklary baradaky siýinçi topary Orsiýetiň hawa zarbalarynyň 15-nji oktýabrda Talbese we Taýrmala şäheriniň töweregindäki nişanalara gönüktirilendigini aýtdy. Britaniýada ýerleşýän toparyň bildirmegine görä bu harby operasiýa Siriýanyň esgerleri bilen birlikde Libanyň Hezbollah toparynyň söwüşçilerinde gatnaşýar. Hawa hüjümlerini soňky günlerde artdyran Orsiýet 13-nji oktýabrda geçen 24 sagatyň içinde özüniň 88 operasiýany amala aşyrandygyny aýtdy. Moskwa özüniň Islam döwleti toparynyň jeňçilerini nişana alýandygyny aýtsa-da, Washington bilen onuň ýaranlary Orsiýeti öz gadymy ýarany prezident Beşar al-Asadyň rejimini güýçlendirmek üçin ilkinji nowatda Gülmetar tarapyndan goldalýan aram gozgalaňçy toparlary bombarýanlykda aýplaýarlar. Moskawanyň ara goşulmagy Orsiýet bilen Amerikanyň reaktiv uçurlarynyň bir ýurdun defesine uçýandygyny aňladýar. Şeýlelikde bu ikisiniň tötänden çaknyşma hawpy döreýär. Birleşen Ştatlar bilen Orsiýetiň harbylary Siriýada tötänden dören çaknyşygyň öňüni almak maksady bilen gepleşip geçirdiler. 14-nji oktýabrda Akşam prezident Putiniň Siriýada Amerika bilen harby hyzmatdaşlyk barada pikir alşmak üçin premier minister Medvedewi Birleşen Ştatlara iýermek baradaky teklibini reddetdi. Kremlin sözçüsi Dmitri Peskov Birleşen Ştatlaryň bu teklibi reddedenine özüniň gynanýandygyny bildirdi. 15-nji oktýabrda Putin Washingtony Siriýa barada konstruktiv dälilikde aýplady. Habarçymyz Araz Perwişiň maglumatlaryny dinlediňiz. Habarlar gündeligimizi bildirişimiz bilen dowam etdirýäris. Azatlyk Radiosu Türkmenistanda işlejek fotojurnalist gözleýär. Biz bilen işleşmek isleseňiz Azatlyk Radiosu bilen e-mail ýa telefon arkaly habarlaşyň. Elektron poçtamyzyň adresi hat e-mail belgisi azatradio.org. Moskwadaky telefon nomerimiz 7-926 236 0455. Azatlyk Radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlek bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Yeketek radiony Azatlyk Radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepleyer Azatlyk Radiosu sizi habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. 15-nji oktýabrda Washingtonda Türkmen-Amerikan gepleşikleri geçirilýär. Döwlet departamentiniň medeniýet wekiliniň radiomuza beren maglumatynda Türkmenistanyň Daşary işler ministri Reşit Meriýadow bilen döwlet sekretarynyň Günorta we Merkezi Adewança kömekçisi Nisha Bişwalyň şeýlede döwlet departamentiniň beýleki resmiýetleriniň duşuşçykdygy aýdyldy. Gepleşiklerde Türkmen-Amerikan gatnaşyklaryna degişli ähli meseleleriň şol sanda syýasy, regional durnuklulygy we howpsuzlyk, adam hukuklary we zähmet meseleleriniň maslahat ediljekdigi habar berildi. Şol wagtda bilermenler bu gepleşikleriň Aşgabatyň ykdysady kynçylyklary, serhet howpsuzlygyndaky töwekkülçilikler we syýasy üzüňlük ýaly problemalar bilen yüzbe-yüz bolýan wagtyna gabat gelýänligine ünsü çekerler. Azatlyk Radiosynyň habar merkeziniň bilermeni Bruce Panier'in taýýarlan syniny kerdeşim tekradan dinläli. Washingtonda 15-nji oktýabrda geçiriljek iki taraplyň Amerikan-Türkmen gepleşiklerine gatnaşyk Türkmen delegasiýasyny Türkmenistanyň Daşary işler ministri Reşit Meriýadow ýolbaşçylyk edýär. Birleşen Ştatlaryň we Türkmenistanyň resmiýetleriniň arasynda her ýyl geçirilýän bu maslahat şu ýyl aýratyn häsiýete eýe bolýar. Şoňa meňdeş beýleki ýygnaklardan tapawutlykda bu edeki maslahatda Türkmenistan hyzmatdaşlyga örenmätäç.
Meredith Birleşen Ştatlaryň paýtagtyna baran mahaly onuň öz ýurdy Türkmenistanda ykdysady we howpsuzlyk problemalary artýar. Soňky 2 ýyldan hem az wagtyň dowamında Türkmenistanyň ykdysadyetiniň esasy we ýeketäk sütüni bolan tebii gazyň bahasy hümmetiniň ýarsyny ýitirdi. Munyň netijesinde Türkmen häkimetleri ýurduň ilatyna 1991-nji ýyldan bäri mowt berilip gelýän sosial hyzmatlary çäklendirdi ýa-da dol ýatyrdy. Hatda işgärlere aýlyk haklarynyň wagtyna tölenmeýändigi barada hem maglumatlar bar. Bular ýaly ýagdaý mundan öň hiç açan bolmany. Mundan başga Türkmenistan öz Awganistan bilen aradaky serhedinde barha artýan howpsuzlyk problemalary bilen ýüze bolýar. Birleşen Milletler Guramasynyň ýakyna ýaýradan kartasynda Taliban fundamentalistleriniň täsiriniň artýan ýeriniň, ýagny Türkmen-Awgan serhedine değişli territoriýalaryň tas hemme ýeriniň diýen ýaly häzirki wagtda gyzgyn nokuda öwrülendigi görkezilýär. Geçen ýyl Awganistandan Türkmenistanyň territoriýasyna geçen jeňçiler tarapyndan Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň 6 teskeri öldürildi. Bular ýaly waka hem mundan öň hiç açan bolmany. Türkmenistan şu ýylyň başynda harby ýardym sorap Washingtony ýüz tutupdy. Şoňa meňdeş ýagdaý hem mundan odal hiç açan bolmany. Öz ykdysady we howpsuzlyk problemalaryny ýeňilleşdirmek üçin gollaw gözlemäge gerek gelende Türkmenistanyň saýlap biläjek çäkli uğru bar. Çünki Aşgabatyň goşa durmak üçin pozitiw bitaraplyk syýasaty onuň halkara arenasynda dolu diýen ýaly izolirlenmegine getirdi. Türkmen häkimetleri welin Awgan meselesi ýaly meseleleriň bir gün bolmasa bir gün dörejekdigini nazara almadygy meňdeýär. Türkmenistanyň öňkü kolonial usady Russiýa bilen ýaramaz gatnaşyklary bar we Aşgabat ykdysady taýdan eýem tutuşlugyny diýen ýaly Hytaýa garaşly. Şeýlelikde Meredith Washingtondaky maslahaty teklip ederden has köp dilegli meseleler bilen barýar. Bu ýagdaý hem öz gezeginde Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň resmiýetleriniň has köp zady talap etmek mümkinçiligini artdyrýar. Mysal üçin 14-nji oktýabrda Serhedsiz Reportyorlar Guramasy Azatlyk radiosynyň tutsaglykdaky habarçysy Sapar Mehmet Nepesguliýewiň derhal azat edilmegini sorap Türkmenistanyň Daşary işler ministri Raşit Meredow we Türkmenistanyň Birleşen Ştatlardaky elçisi Meret Orazow açyk hat uratdy. Bu hata başda Awraýly halkara guramalarynyň ençemesiniň jogapkary ýolbaşçylary şolsanda Azatlyk radiosy gol goýdy. Nepesguliýew Azatlyk radiosynyň we Ruslan Mätiýewiň ýöredýän Türkmenistanyň alternativ habarlary neşriniň habarçysydyr. Ol öz makalary üçin maglumat ýygnaýan mahaly şu ýylyň iýul aýynyň başynda Hadar deňdiniň kenaryndaky Türkmenbaşy şäheriniň golaýynda ýitirim boldy. Iýul aýynyň ahirinde Nepesguliýewiň maşgalasy onuň öz ýanynda neşe maddali derman götürmek aýplamasy bilen tutsaw edilendigini bilip galýarlar. Türkmen häkimetleri resmi taýda ne Nepesguliýewiň tutsaw edilendigi, ne de onuň eýem 3 ýyl türme tutsaglygyna hökm edilendigi barada köpçülige maglumat berdiler. Ýurdun ykdysadyetiniň tebii gaz eksportyna daýanyp ýaşaýan we döwlet serhetleriniň howpsuz döwri Aşgabat daşardan gelýän tanqidlary äsgermezlige urýady. Emma inni ol günler ýok. Iň bolmanda häzirlikçe ýok we häzirki wagtda Washington derur reformalary geçirmek üçin Türkmen häkimetlerine basyş etmäge mümkinçilik aldy. Türkmen Amerikan maslahatynyň öň ýanynda The Washington Post we The Diplomat neşirleri hem agzalyan Amerikan Türkmen duşu hakda makala çap etdiler. Azatlyk radiosynyň habar merkeziniň bilermeni Bruce Panier'in taýýarlan synany dinlediňiz makalada öňe sürülen garaýşlar awtoryň pikiridir. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Awganistanyň Türkmenistan bilen serhetdeş Hamyap ýylaýatynyň häkimi söwüşçüleriň häkimliginiň jaýyny, ähli administrativ binalary we serhet geçilgetini ýumrandyklaryny Azatlyk radiosyna görüň berdi. Hamyap etrawynyň häkimi injener Ahmet bu ýagdaýyň Türkmenistana hem hop salyp biljekdigini belledi. Kabuldaky habarçymyz Şamirdan Gulmuradiýanyň geçiren söhbetdeşligini bilelikde dinläli. Hamyap etrawynyň häkimliginiň binasynyň gapysyny kerpiç hyşlaryna çeç oparyp alypdyr jeňçiler şeýlemi? Awwa şeýle. Bir gece gündüz bile berdik, bula uruşdyk, emma gördük aptallarymyzda öýler köp, mülkiler talap bolmasyn diýip biz uluswalygy goýberdik we kumandanyň karaýasyna baka geldik. Ondan soň bular uluswalyga bular bardylar, ot berdiler, hatda şu derece kirpiçlerini şeýle alyp, Taliban alyp daşydylar. 14 günden beri birilerinin olabilir uçtumuz devamı var. O serhetçi güýçleriň bir bölüm barty Bosagada, onam basyp aldym.
Olar hem şu biller vaktiga qaytmaly teslim aldık. Bular hem qaytdylar, basagany bular basıp aldylar. Asuda ilata ziyan yetmesin deyip o yerden çıkıpsınız da. Indi hazır nerede sizin yerleşen yeriniz? Birleş bile hamiyatda şu Dewkala diyor mevkiyetinde birleş bilen başırdı. Dewkala'dam jengçiler hücum etdiye günde deyip yerli yaşayıcılar etdiye. Soň bize dem ziyan yetdiye iki tarapdan hem atışık bolup dur deyip halk şöyle nägelelik bildiriyor. Şöyle ýagdaý barmy? Bunlar 14 günden beri bilen üstümüze her dakika bunlar hücum ediyorlar. Bunlar koyan yok. Bunlar geç onları sulha davet ettim. Ben hatta şu awal hem bunlar gece hem köpleri sizleri sulh edin, ödün. Bunlar kabul etmen hemle devam veriyorlar. Mecbur billere buna mukabilene cevap versek de sanmasa billere bana onlar aktivitesleri mi atıyoruz? Hazırım atışık var mı? Hazırım atışık var. Onlar uzaktan billere bakar. Atıyor billere sonra bunlara bakar sonra atıp durdu. Türkmenistan serhedinde yerleşiyor hamiyap etrafı. Aňyr tarap Türkmenistana bärden şu jengçiler bir hop avandırıp bilermi? Eger wezir şöyle bolmasa, şöyle bular hökümet munasebat bir almasa, hatman bir kamyapda bile bolmasak, hatman Türkmenistan bile bulan işi şamda başlayacaksın. Şolaryň toplanışynyň esasy maksady size göre näme? Olaň arasynda daşary ýurtlar hem bar diýilýär, misal Özbekistanly, Çeçenli. Asli hedefi şeylik, bile şöyle gidersak, bulara şöyle bir azat, taza bolsa, neme bolsa, bular son Türkmenistan'a bakar. Hem etmene gel Türkmenistan onu cevabını alabilir ama bunlar devamlı urup kaçıp gidiyor. Köp şu müşkili şurada. Hani dolar Türkmenistan'a bak o kaçacak olan yok. Şimdi birileri bile masraf olabilir, bile iş var onların. Eğer vakti ki birileri bile müşkile hal olmasa songuları demeder fikir ediyor. O yana bakarsın niyeti alabilir. Hamiyap etrafının yaşayıcıları aytiya biz daşar çıkabilemiz yok, biz bazara qaydybilemiz yok, azyk iýmet hem gummatladı, yola mine düşäpdir şol talibanlar diye şeylemi? Şöyle bazarda hem de tükenen ve demek gidip bazarlardan da ne kelibilen yok. İyi biçim dağıtlar. Bolsa hem köp 1, 2, 3 bahaveler satılıyor. Merdimlerin kayışı şöyle, bu ortada atışık olmasa, lekin Taliban kuvvetini kabul edeniyor. Bunlar devlet kabul edecek, onlar kabul edeniyor. Bunları ateşkes edebilecek. Lekin bunlar duran yok. Kömek bardı mı? Ya kömek soradınız mı devletten? Teki yerde hamiyapta bir dağ, dere yok. Onlar sizin alınızda durup uruşup bilýär. Bärden awgan güýçleri barmadı mı? Billere iyi bütün azokka o dağıtlar gelip teyyarada geliyor. Lekin henüz de çelli askerler geliniyor henüz. Uluslarlıktan başka hayta idaralar olan eline geçti. İdaralar hemmesi olan eline bardı. Cenab Hakim halka näme aýtjaklardyňyz bar? Halk näetmelinde bu ýagdaýda iki tarapdan hem kynçylyk bolupdy biz için diýär da halk. Halkdan mene ana haýşym dillegim söýlek. Bunları koymasalar, özleri hemmesi ağzı bir bulup, ya bunlara kınaat verdi, ya bulmasa bulanın mukabiline tursalar, kaçana çeli bu işareler bu halatı yaşasında. Hamiyap etrafının häkimi inženýer Ahmet bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosu elektron posta orkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimizin özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron postaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi metduat, e-mail belgisi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7 926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7 926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron posta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmä. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamentiniň din azatlygy boýunça hatawaty çap boldy. Bu ýerde hatawaty Türkmenistan ýene-de haýratyn alada döredýän ýurtlaryň hatarynda agzalýar. Birleşen Ştatlaryň dünýä ýurtlarynda adamlaryň din azatlyklarynyň berza edilişine tin edýän ýyllyk hatawatynda Türkmenistanda berilen şu ýylky baha barada kärdeşim Merdan Sariýew gurrun berer. Türkmenistan Amerikanyň Döwlet Departamentiniň dini azatlyklary boýunça ýyllyk hasawatynda aýratyn alada döredýän ýurtlaryň arasyna girizildi.
14-nji oktýabrda ýaýradilen hasabatda Türkmenistanyň konstitusiýasynyň dini ynanjyna garamazdan ähli raýatlaryň kanun öňündäki deň hukuklugyny kepillendirýändigine garamazdan din baradaky kanunyň hasaba alynmadyk dini çäreleri, şol sanda paragçylykly ibadetlери, köpçülikleýin wagzlary, dini edebiýaty ýaýratmagy gadagan edýändigi bellenilýär. Döwlet sekretary John Kerry'nin tanıştıran hasabatynda bellenmegine görä, Türkmenistanda dini azlyklar, hususan da Iyegowo saýatlary, zulümy, türme tutuglugyny, jynsy zorluk haýwatlaryna duçar edilýärler. Dini toporlaryň Türkmenistanyň dini işleri boýunça geňesi bilen işleşmekde, hasaba durmakda, dini çäreleri geçirmek üçin ruhsat almakda hem türlü kynçylyklary bilen ýüzbe-ýüz bolýandyklary nykdalýar. Geňesiň düzüminde sünni musulman imamlary, Rus Pravoslav butxanasynyň başlygy we döwlet resmiýetleri girip, ol esasan häkimiýetiň goly bolup hereket edýär. Ýurtdaky dini edebiýaty şol sanda Gurhanda we Injilde hem bu geňesiň tasdiklaýjy möhüri bolaýmaly. Çarşembe güni ýaýradilen hasabatda nykdylyşyna görä, Türkmenistanyň jenaýat we administrativ kodekslerine görä, resmi hasaba duran dini toporlara garşy edilip bilinjek islendik zulmüň öňe alynmaly bolsa-da, bu maddanyň berja edilişi doli derejede kepillendirilmeýär. Hasaba alynmadyk toporlara bolsa düýbünden hiç gilik goro gözüňünde tutulmaýar. Hökümetiň mejbury harwagullugy alternativ iş hödürlemeýändigi sebäpli, dini ynanjy sebäpli gulluk edip bilmeýän raýatlar jezalandyrylyp, türme tutuglugyna hökm edilýärler. Bu ýagdaý sebäpli Iyegowo saýatlarynyň köp tutug edilýändigine üns çekilýär. Hasabat döwründe Iyegowo saýatlarynyň 6 wekili tutug edilip, 2010-njy ýyldan bäri gullukdan ýüz öwrendigi üçin 28-i tutug edilipdir. Türkmen häkimetleriniň siýasaty islam dininiň belli bir uğruna dayanýan ideologiýa esaslanýar. Emma muňa garamazdan häkimet daşarky islamyň täsirinden we ýerli halkyň islama bolan gatnaşygyndan huwatirlanýar. Hökümet islam kadalarynyň ýerli milli däplere utgoşdurylyp berja edilmelidigini öňe sürýär. Türkmen hökümetiniň berýän sanlaryna görä, ýurtda hasaba alynan jemi 121 sany dini guramy we 7 sany dini topar bar. Bularyň 104-si musulman guramalary bolup, olaryň 99-sy sünniler, galan 5-si hem saýylardyr. Ýurtda 13 tane Rus Pravoslav topary we beýleki dini toparlar. Şol sanda Roman katoliklary, Bahaýylar, Hare Krishnalar we protestantlar hasaba alynan. Amerikanyň döwlet departamentiniň dini azatlıklar baradaky ýyllyk hasabaty bu ýyl indi 17-nji gezek çap edilýär. Kärdeşim Merdan Sariýewiň maglumatlaryny dinlediňiz. Türkmenistanda adamlaryň din azatlygynyň berja edilişi barada özleri nähili Türkmenistanlaryň özleri nähili pikirde dini ynanjyňyzy we ibadatlaryňyzy näme derejede doly berja edip bilýärsiňiz diýip şu sosial mediada orta atan sowalymyza gelen jogaplaryň birinde Agamrat islan adam islan dinine we islan ýerinde ibadat edip bilýär diýip ýazypdyr. Ýene bir okujymyz jeren beýle arkaýynçylyk bolsa hindistleri belki de okujymyz krishnaçylary gözüňde tutandyr. Näme üçin kowalap gabap ýörler, olar adam dälmi diýen sowaly orta atýar we hijim rahat däl ýurt sakkally bolany tutup ýörler. Ýalygyň bar diýip Türkiýeden ýyzyna baran studentleriň aeroportda sorak edilişine näme diýjek diýip öz tesbirinde okujymyz ýazypdyr. Hormatly radio dinleýijiler, sosial media serişdelerinde orta atylan bu sowalymyza jogap bermek isleseňiz Facebook'ta Azatlyk Radiosy, Wkontakte'da Azat Habar adly sahypalarymyza tesbir ýazyň. Siziň pikirleriňiz biz üçin öğrenmekdir. Azatlyk Radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we foto seriýlerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderlap bilersiňiz. Salaýymyz Azatlyk Radiosy.
Gepleyer Adatlyk Radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň prezidenti ýurtda paxta ýygymynyň we buğday ekişliginiň gidişini tanqid etdi. Gurbanguly Berdimuhammedow şu hepde geçirilen iş maslahatynda hususan Daxil we Mary vilayetleriniň bir näçe etraplaryndaki ýagdaýdan nägilidigini aýdyp, o hojalyk işleriniň depkinini, önümçülük güýçlerini sowatly paýlamak arkaly güýçlendirmegi tapşyrdy. Yer önümçüligini bökdeýän kynçylyklar barada daýhanlaryň özleri näme diýerler. Habarçymyz Sultan Açylowanyň Daşoğuz vilayetiniň Türkmenbaşy etrabyndan özüni Aýşat diýip tanadan Kärendeçi bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Kärende yerlerini suwarmak üçin kärendeçilere hemişe suw ýetmeçiliginiň duýlandygy barada aýtdyňyz. 3 hektar, 4 hektar yer ekilmän oturan yerler we suw derarly. Tehnika öňkülerini göreni el halgany matrak. Öňkülerini göreni ýöne şol wagtyna diler daýagrak bolan wagtyna bir gadyň ekip berdik, alýan bolmasa gijalda tapdan çykýar ekenle de ýeriň suwaran ýagdaýyna da ýeriňi tapdan çykanyň ekileneti goýup durana. Neçe kölen şu kultivatsiýat geçmeli bolanda şonda teknikalyň ýetmeçiligi etýän wagty bolýarmy? O mahalam bolýar. Şu paxtaň ot basanyň oňra gelýän mahalam bolýar. Wagtyna anhata da wagtyna zat berilmeýär. Onuň üçin ýygym döwri ana şu kärendeçiler nähilek ýygnaýarlar. Paxta ýygýan maşinler ýeterlik bilen el bilen ýygnaýarlar. Bize el bilen ýyglanýar. Osaň şol Daşoğuzdan neler ýanky destadyň nemelerini, işgärlerini roýandan o ýerden bir ýerden ertip, şonu ýalyp paxta köp hojalyklar bolsa, şolara dile ýygdyrylýar. Dara işgärleri şo Daşoğuzdan gelenler bilen şolara ýygdyrýarlar. Ana şol paxta ýygym döwri edaralaryň geplen ýer bolýarmy, paxtany ýygdyrjak bolup, edara işgärlerini hemme türlýärmi? Onu bilmedim ýani men näle. Hemme dile häzir paxtada. Onu bilmedim. Onuň şu paxtany tawsiraýanynda şonda hasaplaşyk dogry geçilýärmi? Wagtynda halk girdejini alyp bilýärmi, ýyllyk girdejini? Alan bu alyy ederleşden olarda hasap edip köp. Sana çykda çygyny hemmesini dile etip delen halaketinden plan çykda çykardyň plan taňa halaketini azat berdik, dökün berdik, traktor berdik, onu berdik, bunu berdik, suw on tohmunda diýip şey diýip aýdyp hasabyny çykaryp goýurlar. Onu bilmeýärin berkiler. Amy adamlar bilmeýär. Şol eline näme bertalik gaýdy ber? Oo. Şol şertnamanyň bir egzemplary eliňde berilen okmy daýganyň eline? Şertnamany alýarlar, şertnamany alan oň nähildigini men bilmedim. Şonu düşünmeýän daýhan barmy? Düşünmeýän bar. Düşünýän ama düşünýän neler temel edip alýar. Düşünmeýän berenler gaýdy. Şu taýda galplyk göze çykýarmy? Adamlar diýerenmi? Galplygy öýüne gelip pereniň ana diýerenmese dara barp diýeren, o ýere bere ýüz tutmaýar olar. Ana şol ýüz tutulmaýanlygyň sebäbi näme? Ýüz tutulmaýanlygyň sebäbi sen barbyr bir gezekden şonu aýdanyň bilen sen kefin nele ýygy dele şonu kefin kepläp şonu aýdanyň bilen nemetdiň. Onda bar ýene jetmeýär, jetliň bolýar. Öz bir gadyň bilen jet bolýar, kalfadoşlygyň bilen jet bolýar. Onu hakima aýdanyň bilen ýygyna baranyň bilen. Ýene sen şu ýerde ýaşap atýyň. Şol ýüzlenaýan adamlar ýututaýan alatynda şol häkimler daýhanyň haýyryna çöden okmy? Onu bir ýerde ýakyn adam nätip halha nime diýle arsyna ýakyn adam nätip onu gözükçüligi diýene demek. Oňa diýle näme garyp gasaryň güýçi ýetmeýär. Yo men şonu diýjek bolýan da şol brigaderiň ýakyn dostýary ýa garyndaşy şu suwy wagtynda alyp köpürek ulanyp gowy hasal alyp ýa bolmasa garybyň şu suw alma ihtiýary ýetmeýän ýerleri şolar gödýärmi? Onu ýerliň adam ýok. Onu sen kepläp aljak agyň ýok. Onu teşkirien adam ýok. Habarçymyz Sultan Açylowanyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijileri, şunyň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýäris. Sazlara ketmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň. Bağlar gül açtı, bahar yaz geldi, kuşlar sayrar.